Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, gaderli aýdymsa söýjiler we dinleýijiler. Bugün hepden ýekşenme güni iýun aýynyň 9-y Türkmenowa tele aýlymyna siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan jany aýdymlardan, jany owallardan düdülen owallar saýlaşynaty ýetişimiň täze sany aýlyma çykdy. Elbetde Mehriban ýeşlerine Gahrman arkadamyň taýsy tagallasy bilen döredilen Türkmenowa tele aýlymyň şeýle de edit arkadamyň apatasy bilen paýtagtymyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Medeni Dinçilik Merkezi bilen owallar saýlaşynaty ýetişimiň bu täze mewsumyny bilelikde taýýarladyk. Elbetde şu gepleşigimiz bilen ýurdumyzda tanalýan täze ýüzlerde hinler öz okuyup başarnyklaryny bir aýdymsazda görkezip bilýän tilsimlerini biziň gepleşigimizde jany sesle ýerine ýetirýän aýdymlarynyň üstü bilen öz dinleýijilerine, teletomaşaçylarymyza ýetirýärler. Bize şeýle uly mümkinçilikler, şeýle sahnalary, studiýalar taýýarlap, şeýle gyzykly gepleşikleri halkymyza hödürlemäge bize uly mümkinçilikler döredip beren Gahrman arkadamyza gepleşigimiziň başyna çäksiz alkyşlarymyzy aýdýas goý. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edit arkadamyň saýasyna Türkmenistan Rowaşlyň watany bilen ajaýyp elimizde hemişe ýurdumyzy bagtyň aýdymy ýanglansyn. Mehriban ýeşler şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimize çykyş etsek, bugünkü Marw vilayetinden gelen halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçylarynyň biri Batyr Muhammedow özüniň sadanlar toparlayan bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Batyram gepleşigiň dowamyny owadan aýdymlar jany sesli üçin ýerine ýetirip berer. Edil häzir Batyr biziň studiýamyza gelmäge taýýarlyk görüp otyr. Biziň Batyry sahnamyza çağırmasyat. Batyr Muhammedow sahnamyza gelip biler. Sadanlar hem teletomaşaçylarymyzdan bilen Batyra garaşýar. Gepleşigimize hoş gördük. Hoş geldiňiz. Ýerine esbatlyk bilersiňiz. Ene bugün hepden dinç güni. Sizem bugün sadanlar bilen biziň gepleşigimize gatnaşýan, gepleşigimiziň üstü bilen dinleýijilere owadan aýdymlary ýerine ýetirip berersiňiz. Biz ýene ýöle gepleşigimize hoş gördük diýäs. Sag bol Bemrat. Menem şu gepleşigimize çağıranyň üçin ýa ikinjilik çağıranyň üçin köp tawartyny aýdýan Siz geçen ýyl geldiňiz gepleşigimize. Bu ýyl ilkinji tapar gelýär. Ähli sadanlaryň adynan öz adymdan owalar saýlaşyny gepleşiginiň döredijlik toparyna köp tawartyny aýdýar. Bizi şeýle eşreti zamana ýetiren, bizi şeýle ajaýyp ýurtda bagtyar ýaşatýan Gahrman arkadamyzda da köp tawartyny aýdýar. Goý Mehriban prezidentimiň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun. İl yurt bähwet tutýan işleri elmidama rowaşlyklara etler. Köp sag bol Batyr, arzuwlaryň hasyl bolsun, size de üstünü arzuwlaýar. Ne gepleşigiň dowamyna owadan aýdymlar dinler, ýörite dinleýijilerimiz tarapyndan size bir näçe soraglar bar, sorag jogap alýar. Ýörite şahyr dostumyz Kerim Halifden gelen tapmaçalar var, tapmaçalar sahypamyzdan gepleşigiň dowamyna size bir näçe tapmaçalary hödürler. Ne diýjek bolýany Mehriban tomaşaçylar gepleşigiň dowamyna owadan aýdymlar, şeýle de gyzykly söhbetler size garaşýar. Şonuň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen owadyny owallar saýlaşynaty gepleşigimizde tomaşa etmeli. Gepleşigiň başyny näme aýdym bilen başlamakçy. Gel gün söhbete geçmeden öňürti söhbete gyzmadan öňürti bir dinleýijiler üçin owadan aýdym ýerine ýetip ber, näme aýdym aýdyp bermez. Bemrat, her bir insanyň durmuşynda ýatda galan pursatlar bolýar. Meniň durmuşymda has ýatda galan pursatlaryň biri abaza milli syýahatçylyk zolugyny hut Gahrman arkadamyň öz öňünde daşary ýurtly aýdymçylar bilen bilelikde bir sahnada çykyş etmek bagtymy eser etdi. Şol sahnada ýerine ýetiren aýdymym, haçan ýerine ýetirsemem, edil şol pursatymy ýadyma salýar, edil ýaňy ork geçen ýaly. Mümkin bolsa gepleşiginiň başyny şol aýdym bilen başlaýyn. Olaýdym bir gepleşigimizde hasam bir öz bolşy badalga bererim kädip umyt edýäs gepleşigimiň bir hasam gyzygyny artdyrar, hasam şowguny ýetirir. Gelin onda Mehriban ýeşler Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegini ýanynda men. Şol aýdymy uly höwes bilen dinläli.
ediydim. Yüren yolum nire baksam dengesin. Eğer duygularım olsa uzakan hemmecesi seninkidir ediydim. Şu dünyada denge seni söyürün. Yüreğimi erkim bile alanım. Kara gözlerim gözlerime döneyim. Yakan aşkın öçürmükey ediydim. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiç yüreğin sığmadı mı? Yanında men, yanında men. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiç yüreğin bilmedi mi? Yanında men, yanında men. Bolson eger karşımda sen ediydim. Çeksem sevgilim tergülüm nedeni. Menin sevgi derdimin sin dermanı. Gecelerim gündürüm ediydim. Şu dünyada denge seni söyürün. Yüreğimi erkim ele alanım. Kara gözlerim gözlerime döneyim. Yakan aşkın öçürmükey ediydim. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiç yüreğim bilmedi mi? Yanımda men, yanımda men. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiç bir yürek sığmadı mı? Yanımda men, yanımda men. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiç yüreğim bilmedi mi? Yanımda men, yanımda men. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiç yüreğim bilmedi mi? Yanımda men, yanımda men. Yanımda men, yanımda men. Yanımda men, yanımda men. Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar sada sanatly ýetişime dowam edýäs. Edil siz şu wagt ine Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegine gepleşimden başynda Yanımda men. ýanynda men diýen söýgü aýdymly gepleşimde jany sesle diňledik. Indi Batyr, ýürüýte bir näçe soraglar biz size taýýarladyk. Mümkin bolsa şol soraglar size ýetirmek istäýär, sizden başardyňyzdan şol soraglary öz pikirleriňiz bilen jogaplandyryp bilersiňiz. Ilkinji soragym şeýle, adamy ruhdan düşürýän ýagdaýlar bolýar. Şol ýagdaýy nädip ýa-da näme bilen ýeňmeli? Näme pikir edýär? Benim Murat, men pikirimçe sungatda üstünlükli günlerin kemelmegi ya da döreden işin tankitlanmagy, sungat işgärini ruhdan düşürüp biler. Şeýle ýagdaýda men pikirimçe öz-özüňi höwüslendirmegi başarmaly. Menin bu işim üstünlüksiz çykdy diýip özüňi gorkawrmazdan gaýta irinsiz zähmet çekip kämilleşip täzeden ul üstünlüklere ýetmek arkaly adam öz ruhuny dikläp biler. Düşnükli. Onu bizim size şeyle bir ýagdaýlara düşüňizdi, näme? Ýani gaýdyşyňyz ýaly ýerginsiz zähmet bilen kämilleşmek bilen täze aýdymlar, eserler döredip, näme? Bir hasam bir öňe gitmekliňizi, hasam bir dinleýijileň göwünden turjak aýdymlary döredip, bir hasam şu sunat ýolyna uly meşgullyga eýe bolmagyňyzy tüýsüremeden arzuwlaýas. Indi gel gepleşimiz ýene daýdym bilen dowam edeli, näme aýdym ýerine ýetip bermekçi. Mümkin ikaýdym ýygydarlykda aýdyp berersiň. Mümkin olsa benim yaşdayda Halip Palamydyň ýerine ýetiren bir mülaýym aýdymlaryndan iki sansyny ýerine ýetip bereli. Birinji aýdymyň ady Lälem diýip atlandyrýar.
Oň ýygynyň sonam diýen aýdyma geçýär. Onda mehriban ileşer Türkmen owadynyň biziň ýepeşigimizden owadylar sadaşyň atly ýepeşigimizden daşlaşmaň. Bugun Marw welaýatynyň ýaşlarymyzyň söýgüsini adanan aýdymçylarymyzyň biri Batyr Muhammedow özüniň sadanarlar toparlan ýepeşigimizde häzir ýygy giderlikde siz üçin 2 sany söýgü aýdymy halipalardan ýerine ýetirip berer. Soňra ýepeşigimizi soraw jogap arkaly dowam eder. Diňle. Mindeyen bahar güllerini ter güllerden beklele Aşığının vasfın yazar ovadan sen ovadan lele Mindeyen bahar güllerini ter güllerden beklele Aşığının vasfın yazar ovadan sen ovadan lele Kurban lele adına sen yan yan aşkın adına ben ne dedim Gelgi senin yanıma men derdimin dermanı sen lele Kurban lele adına sen yan yan aşkın adına ben ne dedim Gelgi senin yanıma men derdimin dermanı sen lele lele Ter açılan gül çemeninin men aşığany edinsin Karar tapman men bu yerde derdimin dermanı sen lele Ter açılan gül çemeninin men aşığany edinsin Karar tapman men bu yerde derdimin dermanı sen lele Kurban delem adına sen yan yan aşkın adına men ne dedim Gelgi senin yanıma men derdimin dermanı sen lele Kurban lelem adına sen yan yan aşkın adına ben ne dedim Gelgi senin yanıma men derdimin dermanı sen lele lele Kurban lele adına sen yan yan aşkın adına men ne dedim Gele senin yanıma men derdimin dermanı sen lele Kurban lelem
desen inçe bir qaragaşın yay sonam eypermeni bil bil ödüňü gül say sonam eypermeni bil bil ödüňü gül say sonam saçları sünvülümsin oturmak mal saçın çöz nurlu günüm alıvı asmana ay sonam nurlu günüm alıvı asmana ay sonam Ağalkımın garyalı taştan kara maryalı mana dünya daryalı sen olmasan ay sonam mana dünya daryalı sen olmasan ay sonam saçları sünvülümsin oturmak mal saçın çöz nurlu günüm alıvı asmana ay sonam nurlu günüm alıvı asmana ay sonam Ödilimin gözeli açayın men yüreğimi aşık balşın söyünü qaragaşla ay sonam aşık balşın söyünü qaragaşla ay sonam saçları sünvülümsin oturmak mı saçın çöz nurlu günüm alıvı asmana ay sonam nurlu günüm alıvı asmana ay sonam mana dünya daryalı sen olmasan ay sonam sen olmasan ay sonam sen olmasan ay sonam Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz owalar taýlaşyny atly gepleşigimiz dowam edýäs. Sine bugün biziň studiýamyzda Batyr Muhammedow sadanarlar topar bilen gepleşigimizde gatnaşyp otyr. Indi Batyr ýene-de soraglary geçeli. Gepleşigiň dowamyny tapmaçalaram bar, tapmaçalary da geçer. Ýöne indiki berjek soragymyz size şeýle. Sunwat ýoluny size üstünlük getiren aýdymam. Şu soragy Memrat berersiň diýip men ediş sorağa jogap öňünden taýýarladym. Dogry aýtsam. Ýöne jogabym juda giňişleýin taýýarladym. Giňişleýin düşünürjek. Hawa. Wagtymyz bar, arkaýyn togluk mansypy düşünürip bilerdik. Bana şu sunwat ýoluny üstünlük getiren aýdym barada aýtsam şu şol aýdym siziň dörejiligiňizde näçinji ýyllar üstünlük getirdi? 2007-nji ýylda. Ol aýdym öz aýdymyň ýa halipalan aýdymmy, näçin haçan öwrendiňiz bu aýdym halk aýdym bir giňişleýin düşünürjek diýdiň öýdüň üçin tolguny otyrdym. Benim şu kamilin çägi ýok diýilýäli. Men diňe bir estrada aýdymyny aýtmak bilen çäklenmän ise dutar saduralyna da saat çalyp aýdym aýtmagy kiçilikden öwrendim. Edil häzir wagtlarda da ýerine ýetirýän dutarda aýdym. Hawa. Edil soralsa halkymyz haýyş etseler hawa ýerine ýetirýär. Biziň gahrman arkadaşymyz Halipa şähertlik ýolunda giň mümkinçilikler açdy. Hemmämiň bilşimi diýäli şu aýdymçyňam islen aýdymçyňam näme sunwat ýoluny hasam kamilleşmek üçin hokman bir Halipa gerek bolýar. Indi şu taýda bir aýdyp geçetim bolýan zat Halipamyň nowat başyň agtygy öýden ýalma Batyryň ogly Törene Batyr men birinji halipam dutar taýduralyna maňa aýdym aýtma saat çalmagy öwreden halipam. Näçe ýaşlaryňyzdadyňyz şol? O wagtlar 14-15 ýaşymdadyм. Anna şu wagtlar bir halk aýdymlaryny dutara erketmekligi öwrenip başlan ýyllar bolýardy şeýle. Ondan 2007-nji ýylda ýaňlan diýarim telewizionda gatnaşmak bagtymamy ýetser etdi. Mar welaýat boýunça jemleýiş tapyra geldiňizmi? Hawa.
Şonu Halipam Törenobat bilen haytaydym ýerine ýetirsem käm diýip maslahatlaşamda maňa Zöhre Tahir destanynyň Zöhrejan ýene aýdymy beýik perdelerde çekimli edip ýerine ýetirilýän aýdymy Halipam Törenobat maslahat berdi. Şol aýdymy ýerine ýetirsen. Sesine de gelşer diýenler. Hawa şol aýdymy ýerine ýetirsen, emine adalarym gollar, oturan tomaşaçylarym gollar belki. Seň tarapyňda bolar diýdi. Hawa, aýdyşy alam näme? Emrat 2007-nji ýylda şo ýylda ýaňlan diýarym telewizionda ýurdumyň çaýynda da ýeňji bolmak bagtam maňa meýesser etdi. Üstünlük siziň tarapyňyzda bolup durdy şo ýyl. Ondan ýa-ni ýene ala geçmeler, hökman ala geçmelerden biri gahryman arkadamyz her şykşyna bellek geçýän zatlaryň biri şu täze ýüzleri, täze zehinleri, welayatlardan, etraplardan, galibert owalardan tapyp esasy zehinler owada döreýär. Hawa radileşýän üstedin bilen. Şu täze ýüzleri ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýär şu dürü mähdeşikler. Menem şu ýaňlan diýarym telewizionda ýeňji bolmamy maňa hasam beren itergisi ulukan kömegi boldy. 2012-nji ýylda maňa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talyby bolmak bagtam meýesser etdi. 2017-nji ýylda da üstünlikli tamamlamak bagtam meýesser etdi. Ne şolar ýaly Emrat diýen kaçmy ýaly rehman arkadamyz bize şolar ýaly mümkinçilik dörät berýän wagty, bize şeýle ynam bildirýän wagty. O mümkinçiliklerden peýdalanmalyk asla mümkin elmka diýen. Onu size de şu arkadamyň şu aýdymçylary umumyň medeniýet sunuwy diýişgärlerine döredip berýän mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp edid arkadamyzy watanymyzy ýyleşlerimizi diňleýijilerine täze aýdymlar bilen begenler aýmak galya. Onuň üçin näme ýa-ni özüňiz de aýtdyňyz ýerginsiz zähmet gerek diýdiňiz. Sunuwy ýoluna täze aýdymlaryňyzyň hem hewrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýar. Näme Nowat Halipaň aýdymlaryny diňleýän diýdiňiz. Nowat Halipaň artygy Törenobatowdan tälim alym diýdiňiz. Ilkinji halipalarymyzyň biri diýdiňiz. Ýalňyşmasam siz onu saryk ýolundan aýdymlary ýerine ýetirýän bolmaly. Hawa. Mümkin gepleşigimde getirdiňizmi şolar ýaly? Hawa, mümkin olsa başardymdan ýerine ýetirip bereýin häzir. Oňydan ýene dor meşhur halipalarymyzyň biri. Öwedel tekayfyňam aýdymlaryndan birini başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Onda gelin mehman ýyleşer gepleşigimde Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegine şu aýdymlar diňläliň, soňra gepleşigimiz sonra jogap arkaly dowam edersin.
Gülüm bir berbat çektirmeni sen üçün bağış edip çalyan şu tabi Nebi malın yürekteki hayali sen nedindin üzgünedin eyleye sen nedindin üzgünedin eyleyin Nebi malın yürekteki hayali sen nedindin üzgünedin eyleye sen özündün başka gıydın eyleyin Ay, gülüm senin ağlı gözümde elbada şirin sözümde toy tutalı bilelikte sen öyündün üzgün eyleye sen öyündün üzgün eyleyin toy tutalı bilelikte sen öyündün üzgün eyleye sen öyündün başka öyün eyleyin sen gülümdün üzgün eyleyin neyleye Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşyny atlypdyşymy dowam edýäs. Batyr, siz öňem gepleşigimde gatnaşdyňyz. Tapmaçaly sahypamyzdan hem siz habarly. Ne bu gedek gepleşigimde de ýörüýte dinleýijilerimiziň adynyň şahyr dostumyz Kerim Hallina özüňem tanıyan Kerim Hallif bir näçe bentden ibaret bolan tapmaçalaryny bize ýollady. Şol tapmaçalara mäler size ýetirmek isleýär. Sen tapmaçalaryň jogabyny tapmaga synaşmaly. Başlaýarmy? Başlaýarmy? Başla. Başlaýas. İlkinji tapmaça şeýle. Sesi ýaýlanyň ýazydyr. Sehranyň mehrem gojagy. Şol ýazda baky ýaşadyr. Türkmeniň meşhur Gıcay. jogap. Dogry. İkinji bende geçýäs. İkinji tapmaça şeýle. Parahatlyk tarapdary hem sunwatyň sarsmaz nagşy. Agatyny dutar bilen halas eden Şükür bagşy. şükür bagşy. Jogap dogry. Dowam edýäs. Sesi bilbile bäs edip eline saýradypdyr jüptar. Altyň miriniň awtory ägirt bagşy. Sahy jepbar. Jogap dogry. Dowam edýäs. Sägin men jogaplandyrýan tapmaçalara bereketli diýäs. Niki 4-nji tapmaça şeýle. Ussat kim? Diýsen asmanam, nury diýip gaýtar 3 gede. Özi bilen bilelikdi, yürekde ýaşar. Nuru meret. Yo, nur merede der. Täzen okap bereýin. Ussat kim? Diýsen asmanam, nury diýip gaýtar 3 gede. Özi bilen bilelikdi, yürekde ýaşar. Keç belek. Jogap dogry. Gol kakanyna goşa tary, goloýuňa gelmez martar. Aşyga näde eder ýary, ýanglanyny milli Dutar. jogap dogry. 5000 ýady başdan soğup 5000 aňlykly kış geçdi. Asır aşyp UNESCO-nyň girdi sanawyny Kuş depdi. jogap dogry. Indi Kerim Halliň bu ýollan tapmaçalaryny Batyr sägin men bir söz bilen jogaplandyrmak başardy. Biz Batyry näme üstünlüğü arzu edýär, ýene de geljekde. Indi Kerim Hally şeýle şeýle Kerim Hally ýalyny dinleýijilerim bar, bize şu ýaýlym arkaly tomaşa edip oturan iýleşlerimiz üçin näme ýaýlaydym ýerine ýetirmekçi. Bir şowhun aýdym ýerine ýetirip bererdim. Başdyna bemra. Sizin gepleşiňiz ýörüýte jany sağdurallaryny çalyp ýerine ýetirilýän gepleşik. Bizim hadanalymyz bilen Ederle hadanalaryň gepleşige ýetirdiňiz. Hawa. Näme ýaýlaydym ýerine ýetirip bermekçi? Mümkin bolsaýanky Kerim Hallyň tapmaçalarynyň şadyan bolşýaly, gyzykly bolşýaly. Şadyan Şowhun toýlarda, bayramlarda tans edilip dinlenýän aýdymlardan ýerine ýetirip beräýin. İki Sen ýa-ni sany. 2 sany aýdym ýerine diýip paş etýär diýdin. İyileşlem. İyileşlemiz. Başdyna. 2 sany aýdym ýerine.
yerine ýetirip. Buna mehriban ýeşler gepleşmeden daşlaşman gelin Batyr Muhammedowyň yerine ýetirmegini şow günlü 2 sany aýdyma diň salaly. her yana Sikel basıp assa yüreği ölüm Bir de bakan gülüp gel söyün gülüm Sikel basıp assa yüreği ölüm Bir de bakan gülüp gel söyün gülüm Aç yüreğim ulenim kalmasın arama Şirin canım olsun yanıma kurban Yüreğime bul yarım derman Sallanıp yanıma gel söyün gülüm Aşık yüreğime bul yarım derman Sallanıp yanıma gel söyün gülüm
içinde sen söyün gülüm. Tövürüğün topur topur kıyıl olur. Kıyıların içinde sen söyün gülüm. Aç yürüğün bilenem kalmasın arman. Şirin canım olsun yanıma kurban. Aç yürüğün bilenem kalmasın arman. Şirin canım olsun yanıma kurban. Bu aşık yüreğimi bul yarım derim ha. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Aşık yüreğimi bul yarım derim ha. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Şirin canım olsun yanıma vurulan. Aç yürüğün bilenem kalmasın arma. Şirin canım olsun yanıma vurulan. Bu aşık yüreğimi bul yarım derim ha. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Aşık yüreğimi bul yarım derim ha. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Sallanıp yanıma gel söyün gülüm. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz wagtlar saatlaşyň atlyplaşyma dowam edýäs. Edil şu wagt Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirmegini iksan şowguny aýdymajany sesledin tarlyk. Indi gepleşigimizi Batyr soraw jogap arkaly dowam edeli. Başladyk. Sorawlar şeýle. Geçmişde bir zady üýt götmeli bolsa, näme üýt götürdüm? Hiç zady üýt götmedim. Sebäbi men beýmurat öz saýlan kärimdenim, öz saýlan durmuşymdanam. Ähli gadananlaryndanam. Hatta kazanıp bilmediklerimdenim razy we bagtyar. Umuman ykbalymdaky her pursat meniň üçin wajyp diýip hasaplaýan. Inni ýene şeýle soraw size ýüzlenmek isleýär, ona gepleşigimiz ýene de aýdym bilen dowam eder. Öz gowurýan işiň bilen meşhurlanmak üçin iň gerekli zatlar we häsiýetler. Haýsylar diýip bilersiňiz? Öz gowurýan işime aýdym aýtmak. Onuň bilen meşhurlanmaga gerekli zatlar tutumy ullan tutulýan toýlar. Öz işine ussat sadannalar. Halkyň senden lezzet alýan pursaty midemeýän ses. Şeýle de ýene de bir näçe zatlar. Olardan başga gerekli zat ýokmy? Pikiriňçe. Gerekli zat hasken. Ýöne esasy ikisini aýdaýyn. Nämeler? Birinjisi ýankyberleşme diýäli gaýdusuzlyk. Sungatda gabat edilýän üstünlüksiz wakalardanam öz gaýdusuzlygyny bilen alyp çykmak. Umuman sunuwa diýişgärine esasanam türkmen ýigidine gaýdusuzlyk gerek häsiýetlenmeýär. Hökman. Onu size de şeýle häsiýetlen bolmagy arzuw edýässe gepleşigimizi ýene daýdym bilen dowam edeli. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi? Ýene bir mülaýym aýdymyň ýerine ýetip beräýär. Söýüp aýdym. Ona gepleşigimizi dowam eder. Başla. Mehriban ileşler diňlän diýinjalyňyz. Batyr Muhammedow siz üçin söýüp aýdymyň ýerine ýetirýär. Seçti elem yüzüne, senin sevgi isler, bak yan gözüne. Cevap ver ediydim men bu sözüme. Haçan sen söyleyim, gelecek yanıma. Yürek duyup ilki sensin senim. Yok kalmadı karar, ayday benim. Şol fırsadı tüyse, oraya yüreğim. Aytaçan diyerim, sana sevgilim. Sen bilen duşuştum bakla meninni. Ertirki durmuşum sen kederinni. Bağladım baktımı baktı gelecek
durmuşum senki derinni. Bağladım baltımı balta gelçimi. Senin bir menkidine söz verinni. Seni qabanyan can bilensin. Men sana qaraşyan geceler köyü. Seni menden başka söymesin beni. Hovlup yan yanına kol salabılıp yürüp duyup ilki sensin suyunum. Yok kalmadı karar ayday bileyim. Şol fırsatı tüysep uryar yüreğim. Ayt kaçan diyerim sana sevgilim. Sen bilen duşuştum bakla meninni. Erterki durmuşum senki derinni. Bağladım baltımı bakla gelçimi. Senin bir menkidine söz verinni. Sen bilen duşuştum bakla meninni. Erterki durmuşum senki derinni. Bağladım baltımı bakla gelçimi. Senin bir menkidine söz verinni. Sen bilen duşuştum bakla meninni. Erterki durmuşum senki derinni. Bağladım baltımı bakla gelçimi. Senin bir menkidine söz verinni. Sen bilen duşuştum bakla meninni. Erterki durmuşum senki derinni. Bağladım baltımı bakla gelçimi. Senin bir menkidine söz verinni. Senin bir menkidine söz verinni. Senin bir menkidine söz verinni. Mehriban ýa-da hormatly tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Ene bugün gepleşimizde Batyr Muhammedow. Batyr, şu owallar saýlaşan atly gepleşimiz näme? Täze mewsumi edid arkadamyzyň tagallasy bilen dörediliň Türkmenowa tele ýaýlymyzyň şeýle de paýtatymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Meden diýinçaliş merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Geçenki mewsumyda, şu mewsumyda bu mewsumy bir geçenki mewsumdan tapawutlykdy, bir ýani özüňizem aýtdyňyz durmuşymyzdan, ykbalymyzdan razy hem bagtyar arkadamyzyň saýasynda şeýle bagtyar günnüň şaýady bolýarsydyňyz. Ine şu ýalgydaky pursatlarymyzdan elbetde biziň bagtyar pursatlarymyz ýatda galjak pursatlar. Ine şular bir arhiwlerimizde saklanyp galar ýaly, ýöre-de dörejilik toparmyz. Arduwlar depterçetini döretdi. Ine şu gepleşigime gelýän aýdymçylar şu arduwlar depterçämizde öz arduwlaryny ýazgylar esatyna gallarýarlar. Soňondan ýa-da siz bilen ýadygärli surat ölçürt, şu gepleşikdäki söhbetli görnüşlerimizi owadan aýdymlaňyzy, jis görnüşini şu arduwlar depterçämizde ýerleşdirir. Näme ýyllar geçmek bilen 10 ýyl, 30 ýyl, 50 ýyl geçer. Şu ýyllardan soň mene şu günki bir bagtyar pursatlarymyz hemişelik bize şu günleri ýatda tutturýar. Arduwlar depterçämizi şu maksat bilen döretdik. Näder sizden hem haýyş edýär, bir mümkin bolsa arduwlar depterçämizi bir arduwlaryňyzy ýerleşdirseňiz, soňondan Aşgabat Meden diýinçaliş merkeziniň adyndan sowgatlar bar. Ol sowgadam size gowşurmak isleýäs.
Batır köp sağ ol. Ardulan üçün. Yıllan geçme bilen sizin ardulanız bilen ardular depterşamızda ýadygarlyk galyp. Belki. Neri taşawameden din jalş merkeziniň adynyň öýüňizde bir diwaryňyzy bedäp hemişe seyredende o wagtlar saatlaşyň atly gepleşiginden sowgat diýip ýatyryp durjagyna şu sowgadan size gowşurýar. Taşawameden din jalş merkeziniň adynyň inni sizden bir haýyş bar. Bir garşy bolmasaň ýadygarlyk surata da düşeli. Başdyna. Ne surata da düşdük. Inni ýene de çaqlyk bar. Näder gepleşikden soň ýörüte sadarnalar bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Meden din jalş merkeziniň adynyň çaqlyk bar. Olar bize garaşyp oturýarlar, ýazgyn diners. Şo ýerigem naharlanmagy tutuş sadarna ýekler bilen bile gideriz. Garşy bolmasaň. Juda ýerine düşerim kadiýan. Onda bizader gepleşikden soň näme Aşgabat Meden din jalş merkezine naharlanmagy eder. Benimle gepleşigem ahyrlady. Gepleşigiň ahyrky pursatlaryny da äder biz ýene de sadarna ýetlermede sag bolsun aýdýas. O aýdym aýtdyňyz, saat çallyňyz. Marwala aýatyndan elbeden gepleşigimizde gatnaşyp owadan aýdymlar dinleýjilere ýetirdiňiz, olara lezzet berdiňiz. Ýene bir ýoly dörejilik toparyňyzda ulu üstünlükler arzulayas, maşgalaňyz abat bolsun, arsal döwlet ýar bolsun, gahrman arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ajaýyp ýyllady. Her bir etjek işlerimiz rowaşlyga betsenmegine arzulayas. Sağ ol Bemra. Ýene de şu pursatdan peýdalanyp bizem sunatymyzyň, medeniýetimiziň hak kownary, nährwan, gahrman arkadamyza biz sunat işgärler üçin, aýdymçy sadanlar üçin ulul mümkinçilikler dörät berýän üçin köp sag bolsun aýdýas. Goý Mähriman prezidentimiziň hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmedama rowaşlyklara besledi. Köp sag bol Batyr arzulan hasyl bolsun. Size de arkadamyzyň saýasynda lezzetli owadan aýdymlaňyzyň höwüriniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzulayas. Indi adat boýunça gepleşigimiziň jema Edid arkadamyzyň beýik üstünliklerini, watanymyzyň gözelligini wasbedýän ajaýyp aýdymlar bilen jemlenilýär. Şeýle aýdymlar getirdiňizmi? Hökma. Aýdym gady, täze dören aýdymmy? Owa, aýdym gady watanym diýip atlandyrylýar. Şol aýdymda watan mukaddesligi, watana bolan söýgi, ähleti jemlenen, hemmemden bilýär beýümrä duýgulan iň beýik söýgi, söýgüleň içinde de iň beýik söýgi ýene taňa watana bolan söýgi. Şoň üçin hem gepleşigen bir watanymyz wasbedýän aýdym bilen jemläýär. Onda Mähriman ýerleşler bidadyr gepleşigimizde Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirjek şu ata watanymyzy, jan watanymyzy Türkmenistanyň taryhyny ýetirjek owadan aýdym bilen gepleşigimiz jemläýär. Biz gepleşigimiziň ahyryny ýene bir ýoly gahrman arkadamyzy köp sag bolsunlarymyzy aýdýas. Edid arkadamyz näme bide şeýle bir owadan sahnalary, studiolary gurnap şu gepleşigiň üstü bilen näme ýurdumyzda tanalýan zihinleri ýüze çykarmaga bize edid arkadamyz uly mümkinçilikleri öğretip berýär. Şoň üçin biz tüýsüremizden gahrman arkadamyza alkyşlar aýdýas. Mähriman arkadamyzyň ömrüne ömür bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan ýa-da uly rowaşlyklara betsenmegine tüýsüremizden arzulayas. Şeýle ýaş arzular bilen Batyr Muhammedowyň ýerine ýetirjek şu joşuny aýdym bilen gepleşigimizi jemläýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sag bolaşamyz, ýene de alajak bir hepdeden Türkmen owadyny şu wagt owalar sadaşyny atýyp işimize görüşýänse hoş wagtyňyz. hem ağda bir halkım var. Ayılılı baydağım var, Orhan'dan gaydanım var. Parasatlı arkadağım,
hem ağdı bir halkım var. Türkmenistan'ım benim, güzel vatanım benim, her karış toprağıma fidadır canım benim. Türkmenistan'ım benim, güzel vatanım benim, her karış toprağıma fidadır canım benim. Darsı bir taraf yurdum, rovaştığım mekanı, Arşagalli bugün adım, Türkmenistan vatanım. Darsı bir taraf yurdum, rovaştığım mekanı, Arşagalli bugün adım, Türkmenistan vatanım.